Salam qadırda vatandaşlar, çünkü bizim temamız 9. mayda işli. Geçirək olsa da men şu videonu düşürmeye mecbur duydum. Bilişiniz yal 9. mayda parat geçirildi. Rossiyada ona 7 devletin baştonları qatnaşdı. Onların xatarına Armeniyanın premier ministri Nikol Pashinyan, Belarusiyanın prezidenti Aleksandr Lukashenko, Qazaxstanın prezidenti Kasım-Jomart Tokayev, Kirgiziyan prezidenti Sadir Japarov, Tajikistanın prezidenti Emomali Rahmon, Özbekistanın prezidenti Shavkat Mirziyoyev ve bizim diktatorumuz Serdar Berdimuhamedov gelip qatnaşdı. Men birinci oçur, men şul yurdun baştonlarına yüzlenesim geliyor. Sizler bilýäňiz mi näme işler çağırdılar? Esasen öz yurdumuzun baştonuna yüzlenesim geliyor. Serdar Berdimuhamedov. Bilýäňmi näme üçin seni Putin çağırdı? Hemme şol 7 adamı çağırının sebebi isterin hemmeňizi bronjelet hökmünde olanjak oldu Putin. Bronjelet hökmünde. Sizlerden yapınjak oldu. Kimden yapınjak oldu bilýäňizmi? Ukrainadan, korktu Ukrainadan. Bomba kellesine düşerdik korktu bilýäňizmi vatandaşlar? Kellesine bomba düşerdik korkup başka prezidentlere öz arasına yığnap birden bomba gelse de mecburi konflikt kalar, Ukraina bomba taşlamaz. Başka bir yurdun prezidentleri ecir çekse, ölse, mecburi konflikt kalar, Ukraina karşı deyip şol prezidentler çağırdı yanına. Özünün vıygıdası üçün ulundu sizleri vatandaşlar, prezidentler. Birinci oçur prezidentlere vatandaşlar da birinci prezidentlere yüzlenýän. Yankı Türkmenistan'ın prezidentine birinci oçur yüzlenýän. Serdar Berdimuhamedov diktator. Sen barıp o diktatora gorlap sen avraň galar deyip pikir etýäňmi? Sen avraň eýäm uje Orusların aydaşyal nice plintusa diýerler Oruslar. Senin avraň ýöne uje aşağıda yatyr, ondan aşağı düşüp bolan ýok. Gelip sen yankı glavny diktatory yurdun uzurpatorny, dünýäniň uzurpatorny gelip golda gitýän Putleri. Onun adı Putin hem der, Putler uje Putler. Hitlerle deňe aýtýarlar, Hitler diýip aýtýarlar. Ýöne Putler diýip aýtýarlar ona. Kliçka sam bar uje. Men şul yurdun baştonlarına esasen bizim yurdun baştonuna Serdar Berdimuhamedov ve onun kakasına Gurbanly Berdimuhamedov, atasına Gurbanly Berdimuhamedov yüzlenýän. Näme üçin goldaýaňyz Putin'i? Näme üçin goldaýaňyz? Men bilip dur näme üçin goldaýaňyz. Sizin men aýtjak gepiňiz hem bilip dur näme üçin goldaýaňyz. Sizleri yalaksırap goldayan, häzirki internetde de köpse yalaksırap goldayan adamlaryň men atwedini bilýän näme diýip aýtýarlar. Ay biz gazımızı satýas, Rossiya bize kömek etýär, bizim ekonomikamız Rossiyada saklanyp dur, bize Rossiya gerek diýip etýäňizmi? Öz siz interesleriňizi izarlap etýäňizmi, Putin'e kömek etýäňizmi? Men size häzir misal getirerim. İkinci Jahan uruşunda da köp döwletler bizim özümüzün interesimiz var. Biz özümüzün interesimizi golda ýaslayıp Hitler'e kömek etdiler. Hitler'e kömek edip Hitler olar abgrat edip öz olaryň ýurtlaryny basyp aldy. Onların başlandı biz Sovetski Soyuzu dövecek deyip başlamadılar. Sovetski Soyuzu men yıkacak, Sovetski Soyuzu Hitler'in yurdu olsun deyip başlamadılar onlar. Onlar öz interesini pistet edip başladılar. Öz interesini izarlap başladılar vatandaşlar. Men şolara häzir misal getireyim. Birinci prezident, birinci baş tutan ol İtalyanyň baş tutany natsistske Germaniýa kömek etjek olup, olan utuldy. Benito Mussolini adı. Benito Mussolini uçak olup Hitler'in yanına koşulup Hitler'in yaman yakın oynakçısı tol. Yaman yakın. Hitler bilýärdi öňünden men bunu oynap ýörün diýip. Oynajak diýip onu aldı öz ýanına. Ýöne Benito Mussolini yaman ynanýardy Hitler'e. Ynanyp soňunda gelip Benito Mussolini'ni aýryp ýurtda perwarot boldy. Täze gelen vlast, täze gelen neme hökümet SSR tarapa geçip SSR'ın adından Hitler'e hücum etdiler. İkinci yurt Rumınya dövleti birinci olup koşuldu. Birincilerin hatarına girýär, Hitler'in yanına koşuldu. Biz Rossiýany Sovet Soýuzy yeňildi. Olam öz interesini izarlady. Özünün wygodasyny izarlady. Goşuldam Hitler'in yanına Sovetski Soýuz hücum etdi Rumınya tarapa. Hücum edende Rumınyada nistabilni situasiýa döredер eski. Uruş hökmünde adamlar, ilat, graždaninlar özünün bolan ynamny Karl II, Ruminski Karl II yitirdi. Karl II şo wagty yurdun baştanyny. Karl II bolan ynamny yitirip
Perevarot oldu yurdun içinde. Perevarot bolanın neticesinde Karl II'nin oğlu geldi onun önüne, o şo yere posta. Yani oğlu gelse de Putin diyen, Putin şol Hitler Yon Antonescu diyen adamı öz adamını koyar şöyle, Yon Antonescu'nu koyar. Vatandaşlar, Rumınya Hitler'e kömek edip öz interesini presledivat edip sonunda Hitler şo baştonunu ayırıp öz adamını koyar premier minister edip Yon Antonescu'nu koyar. Yon Antonescu olsa yurdun faktiski baştonu ol ya. Mikhail I Karl II'nin oğlu başton bolsa da Yon Antonescu premier minister bolan üçinem yurtta birinci adamdı Yon Antonescu. İneslere misal, diktatoru kömek etsin. Ondan başka men size misal getireyin. Miklos Horthy diye. Miklos Horthy Vengriyanın baştonudu. Miklos Horthy hem gelip kömek edip Hitler'in peşkası olup öz interesini presledivat edip bana da burat yeter deyip men yurdun graniçasını raşirat ederim deyip kömek etti Hitler'e. Kömek edenden son Sovyetski Soyuz'un utacağını bilip bu iza qaydıp başladı. Sovyet Soyuz utup durdu hədir. SSR utup dur. Yankı Horthy, Miklos Horthy iza qaydıp başladı. İza qaydanı görüp bunu bu Hitler anarısından bərisindən geçip ona yaxta padarka edip 75 yaşlığına gel biz otarız uruşu, biz bilen bol, diktator bilen bol, uzurpator bilen bol, men bilen bol deyip çağırıp yanına çağırıp etçeyini ettirip yürüdü. Yani Horthy duydu Sovyet Soyuz'un uçağını. Duyandan sonra bu Horthy aydanını etmenden son Hitler bunu yanına çağırıp özünün yanında vaxtında öz armiyasını onun yurduna yiveriyor. Sebebi Hitler onu Avstriyaya çağırıyor. Ol Vengriya'dan Avstriyaya gidende Hitler öz armiyasını onun yurduna yiverip yurdunu basıp alıyor polnüstü. Yurdunda uruş başlıyor. Yurdunu basıp almak anarda dursun. Premier minister edip öz adamını koyma anarda dursun. Hitler gelip şu yankı Horthy'nin, Miklos Horthy'nin ayağını, çağasını özünen plen alıp Germanya'ya yiveriyor. Sizlere şon yalgın gerek mi Berdimuhamedov? Serdar, diktator. Başka prezidentleri, başka yurtların prezidentleri şon yalgın gerek mi? Gelip sizlere kömek edip dursunuz Putin'e. Fikir edin önünden. Sizlere istoriya, tarih sizlere misal olup dur. Şol hemme baş tutanlar näme fikir etdi? Bizim özümüzün interesimiz var. Biz özümüzün interesimizi izarlap ýörüp deyip fikir etdiler. Sonunda gelip utuldular. Pol utuldular. Onlar vastana şu yurdun vastana ölenesi üçün näçe yıllar gitti. Şolar goldaman Sovet Soyuz'a tarap süýşeni bolsa azrak pateriya bolardy. Ondan başka da ol yetmese de misal sizlere. Serdar Berdimuhamedov sana şol misal yetmese de mesela başka misal getirecek yine. Şol 2. Jahan uruşundan son uruş gutaran son hemme yankı agresorları, Germanya'nın agresorlarını, Germanya'nın içindeki baştonlarını tutup suut geçirdiler bilýän olsanız vatandaşlar. Suut geçirdiler ona Nürnbergski proses deyilip aýdylýar. 20 noýabrda 1945-nji ýylda Nürnbergski proses Nürnberg şäherinde geçirildi. Şol suuda 24 sany obwiniaýmy geldi. 24 sany baştonlar geldi. Generallar, polkovnikler hemmesi geldi Nimetski. Şoların 12 sanysına smertni kazin verdi Sovetski Soyuz. Şonu isleýäňizmi Rossiýa utulan soň sizler hem şu tribunala çağırmalyny isleýäňizlerni? He? Berdimuhamedov. Şonu isleýäňmi sen? Sen hem şöyle çağıral diýip pikir et, sen hem şöyle çağırmalyny isleýäňmi şonu suda? Putin'a utular, Putin skamya oturar, yankı sudun skamyasına oturar, yankı Hitler'e goldan adamlar oturan ýaly. Indi aýda emesse, Nürnbergski prosesde 1945-nji ýylda 24 sany podsudymy gelip 24 sany obwiniaýymyň 12 sanysyny olara smertni kazin ýylan edilýär. Smertni kazin ölüm cezasyny berip galannyň diňe 3süni apravdat edip galanlaryna 12sini ölüm cezasyny berýär, galanlaryna bolsa türmäge basyp goýýarlar. Şonu isleýäňizmi? He? Berdimuhamedov kömek edip Ukrainanyň genosidini geçirip şonu isleýäňmi sen? Beset, özüňe bir diktator gelip sen häzir Putin'e kömek edip ýörsiň. Sana şol gerekmi? Seni Türkmen adamlar Gurbanly Berdimuhamedov, sen ve Serdar Berdimuhamedov ikiňem Türkmenistanyň raýatlary ýatlandy. Olaryň muşlaryny gysyp başlaýa bilýäňizmi?
Sizlerin edip oturan diktaturanızdan, edip oturan pravanaruşenyanızlardan, hukuk taraptan ediyen basışlarınızlara size var olan vatandaşlar öz muştunu kısıp başlayasılar yatlandı. Sizler şunu besedinler. Putin'i goldamağa besedinler. Ukrayna'nın genosidinin soğuçasıniki olmağa besedinler. Soğuçasıniki olmağınlar. Düşündünüzler mi? Men şul informasyonu, şul videonu Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammed, Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammed, onun atası Gurbanguly Berdimuhammed'i görür dip umid edýän. Şunu görüňler, Putin'i goldamaňyzy besedinler. Näle interesiniz bolsa da besedinler. Putin'i goldamaňlar, sähä Putin utuldy. Всё. Bu uruşu Putin utuldy. Ukraina yeňiş kazanır. Yeňiş kazanır diýmek näme? Ukraina Russiýany basyp almaz, Russiýa Ukrainany basyp oturan ýaly. Ukraina öz territoriýasyny izine alıp nokat koyan ýagdaýynda da yeňiş kazanany bolýar. Yeňiş kazanar Ukraina. Nesip bolsa saklar Putin'i. Öz territoriýalaryny izine alıp. Şonuň vatandaşlar Ukrainanyň en graždanýynlaryna sabır dileýän, sizlere sabır we şul agyr ýagdaýda siz yekedel nesip bolsa şu uruşy utup arkaýyn özüňiziň radnoýlaryňyz bilen oturup şol yaman günleri, agyr günleri ýatlap şolar günler, şol agyr günleriniň gutaranyny belläp olan bir Dень Победы diýen ýaly bir gün belläp, haýsy bir data, haýsy sene bolar men bilem ýok. Şo belläp begençe oturarsyňyz nesip bolsa. Özüňizi goraňlar vatandaşlar, uruş bolmasyn, mir bolsun. Öz radnoýlaryňyzy birinji oçur goraňlar. Watanyňyza hemişe de wepaly bolun we diktatorlary olaryň diktatorlyk etýän işinde goldamaň. Sag bolun vatandaşlar.